Baqı təmiz bolsun, Türkmen asmanı, Vatan halkın jigerinde destani, Vasp edip qarışsız Türkmenistani, Yanlan yar yaylımda Türkmen avadi, Vatan güller, aydım saatlar içinde, Iqbal güller, söygün nədler içinde, Baqı soğulmacak yadlar içinde, Yanlan yar yaylımda Türkmen avadi, Vatandan başlan yar, muqamlar başı, Aydım adamların göğün sırdaşı, Durmuşun bedegi, alhamın joşu, Yanlan yar yaylımda Türkmen avadi. Assalamu alaykum, mehriban illeşler, edi tomaşaçlar. Berqarar döwletimizin täze ýamynyň galkynjy döwrüni Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň, arkadagly serdarymyzyň saýasynda biz siziň her biriňizde agzy berligi, maşgala wadançylygyny, saçaňyzyň bereketini artmagyny, öýleriňizde bagty pursatlaryň bolmagyny, çağa gülükleriniň hemişe ýaňlanyp durmagyny tüý süregimizden arzu edýäs. Bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan gahrman arkadağymyzyň, arkadagly serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutyan tutumly işleri hemişe rowatçy bolsun. Mehriban illeşler, edi tomaşaçylar, bizem Türkmen awady teleýelim dörejilik toparylan bilelikde Kıssa saat şygyra owada atly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyny siziň üçin taýýarladyk. Biziň gepleşigimiziň bu gedeki sanyny mehmany Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Aýdymçy Muhammed Meredow. Muhammed, gepleşigimizde hoş gördük. Hoşan epe sağ olun gepleşiňize çağıryňyz üçin. Muhammed, ilkilen gepleşigimiň başynda öýüňizi öyle bir tanış etseňiz, soňam gepleşigimizi bir näçe ajaýyp aýdym saatlar bilen dowam ederiz. Men Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Muhammed Meredow. Siziň şu gepleşiňizde halipalarymyza miras galan bir näçe türkmen halk aýdymlaryny getirdik. Saatlar toparymyz bilen bir başardygymyzdan ýerine ýetirip bereriz. Elbetde tomoşaçylarymyzyň hem göwnünden turar diýip umyt edýär. Muhammed, gepleşigimiň başynda ilkinji saatlar toparlyna ýerine ýetirjek aýdymyň haýtaýdym. Tomoşaçylarymyz üçin hasam bir gyzykly bolsa gerek. Elbetde halipalarymyzdan bize şuun konuşan miras galan türkmen halk aýdymy damana ýolunyň Dost Mehmet diýen bir halk aýdymy ýerine ýetirip berýär. Türkmen halk aýdymy. Türkmen halk aýdymy. Başynda. Mehriban illeşler, edi tomaşaçylar, Kıssa saat şygyra owada atly gepleşigimizde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Aýdymçy Muhammed Meredowyň ýerine ýetirmeginde Dost Mehmet diýen türkmen halk aýdymy ýanglanýar. Diňläň, diňjalaň. Oğlum yetişir feneke mağala Yeypeyin ayım pırmızın asını Dost Mehmet Dost Mehmet bana ol
varamadım bu sana. Ey makfada vay, makfada yetmesin bu deli sana. Ey bir makfanın namı var sana tam, sana tam, böyle tam. Ey kurbanı bir akıl edimi havr etme. Ey har etme, har etme. Bir vurun bir vafanı ödünü yavr etme. Oğlum sana söylemek evren etme. Ey dağlarına gözleri yasın dost Mehmet, dost Mehmet sanıl. Vay inni oğlum minni sana sözümü kevr etme. Vay kevr etme. Ey dağlarına gözleri yasın dost Mehmet, dost Mehmet sanıl. O saat olmuşa fenetkar bağlanların, olmuşa fenetkar bağlanların, mehri ihlasından dören tutanın. Kaygı hasret singen bozuk köğüller, ovadın dinle seyrer tutanın. Kaygı hasret singen bozuk köğüller, ovadın dinle seyrer tutanın. Ey oğlan bağışıyım oğlanlıkta oynani, şu olmağışıyım ummanınla kaynani. Şükür bağışıyım aramızı faylani, mullağa kolunu fayran tutanın. Ey şükür bağışıyım aramızı faylani, mullağa kolunu fayran tutanın.
Leyli asıp yanlan yar pırlanan pinni Finedin harfaklan baylamasını Harfekit ulfanın ulfat terdendi Şipar bilen bağa girin tutarın Harfekit ulfanın ulfat terdendi Şipar bilen bağa girin tutarın Bu Türk benim koşa koşa tezi var Bir mahkumlu bir koşatan Sol koşa kudreta sakın haridan O adın elimi yayran tutarım Sol koşa kudreta sakın haridan O adın elimi yayran tutarım Mullağın kolunu fayran tutarım Şipar bilen bağa girin tutarım Söýgüýiň keşfi görünür. Feyulim gelir Misli kadarın soyalı İnnam sanın hep nedin Sanım ayfinin yağyalı Yarımın karıdır gözleri Pamuktan ağaktır yüzleri Vah ağzından sık gafilleri Şanım ayfinin yağyalı Oynadı Yarımın koynunu kıslasam Öpüp yana
altın dişlesin. Vah karacıtasın uluslasın misli sırmasın bağlayalı uylar oturdum kurdum oylanmay pervan edin pırlan vakt barsa ki filmnin ey barsa ki filmnin faylanmay Evi'yi duşun falyalı Ey barsa ki filmnin Ey barsa ki filmnin faylanımı Evi'yi duşun falyalı Çuğ deyip ne gayretim. Süllü kalbim kurtuş konur lazım gayret beni sanni bile finiyeti Çöl yerlerde fuzulumda kalmışsın boy kalmışsın gayret beni sanni bile finiyeti boy Ey gayret ayağın alların alın kakayın boy kakayın Bir de nasağına kıyına yapayın boy yapayın Alsamimin mirip yeritir sapayın boy sapayın Gayret beni sanni bile finiyeti boy Semimin mirip yüğmen yapayın boy yapayın Gayret beni sanni bile finiyeti boy
Leysan evine havardır varamı doyaram. Akla takdirine gelir şeremi boy şerem. Ol fikir yerimizin düştü yaramı boy yaramı. Gıyret beni sanniviyle finiyetir boy. Yayından bir yere pirim bana yeter boy yeter. Yetip yaramı da milkim yeter boy yeter. Vallahi ben gör olayını iltever boy iltever. Gıyret beni sanniviyle finiyetir boy. Vallahi ben ver olayını irtever boy irtever. Gıyret beni sanniviyle finiyetir boy. Bal yetir finiyetir. Mehman illeşir, edi tomoşoçlar, gepleşimiz bir näçe aýdym saatlar bilen dowam edýär. Ni Muhammed gepleşimiz şeýlerek dowam edeli. Tomoşoçlarymyz üçin meň üçin has gyzykly. Her gepleşimizde her sanyna bir aýdym çygelende soraýatda, her soragda. Indi şeýlerek sorag iň gowurýan aýdymdan bardyr. Haýsamyza ýüregiňe ýakyn bir aýdym bar. Indi şol aýdymdan mümkin bolsa gepleşimiz şu ýerinde bir ben tiňlep berip bilseň. Hoca Nepez elbette hemme aydımları, hemme halipalardan miras kalan halk aydımlar, Türkmen halk aydımlar gowur ya. Hemmesem yüreğe yakın. Yöne bir içinde bir yüreğine bir has yakın bir aydym bolýar. Her bir bagşynyň yüreğine bir beslen aydym bolýar da. Men öz gowurýan halk aydymym Damana ýolunyň Maral Zeyreni diýen Türkmen halk aydymy öz yüreğime yakın bolýar. Hanana yüregiňe yakyn aýdymy tomoşaçylarymyz üçin ýerine ýetirip berdim. Bir ben tiňlep berä. Başlyna. Ey saparayın onardını besine gelemesine. Bak sodaklı bir marıl yarım yaman derindi. Ay bolog derler kara yare dağın basını da. Ay sodaklı bir marıl ay yaman deyrendi. Köp sağ ol. Muhammed elmedama belen sesin toylamızda, davaralamızda hemişe ýaňlanıp dursun. Sağ ol. Bakış
bir bakışta mail ettin. Bir bakışta mail ettin, solgun alsamar beni. Neynisin değilken verettin, koydun köp adana beni. Nar beni, ey nar beni. Ey mail yettin sözün bilin, ol kalın baş gözün bilin. Ol kalın baş gözün bilin. Ey bir mulayim sözün bilin, taktın koşu tara beni. Tar beni, ey tar beni. Ey bir mulayim sözün bilin, taktın koşu tara beni. Tar beni, ey tar beni. Al hey, gülümüzü gülü batman, gülü batman. Gülüne dek ayır, gönlün yıkman. Gülüne dek ayır, gönlün yıkman. Ey men bir hafız hilmur lukman, koydun köp avara beni. Nar beni, ey nar beni. Ay yetime keygim uğur giptir. Eydime keygim uğur giptir. Bir gülüp bak ay sol giptir. Bir gülüp bak ay sol giptir. Ey tarhanı zemdirdim çoktu, oyan köp azara beni. Var beni, ey var beni. Ey bir mulayim sözün bilin, oydun köp azara beni. Var beni, ey var beni. Süýje
darxana Mishon bolup çıkandılay Zöhrezan xanna darxana Zöhrezan xanna zin Başlamadına yanmaz men ölürsem seni de bilin Yayrafım değil kalanmaz men Zöhrezan xanna darxana Zöhrezan xanna Parağından başı git Gözünün ağzı yaşlı git Gözünün ağzı yaşlı git Neyi görülmeyen her yan bakın Zöhrezan xanna darxana Zöhrezan neredesin Zöhrezan xanna darxana Zöhrezan neredesin Köpçektin dünyanın varını Dünyada bir melmaratarın Tatil yer көрмен қалым Zöhrezan xanna darxana Zöhrezan xanna zin Hey görülmeyen her yan bakın Zöhrezan xanna darxana Zöhrezan neredesin Muhammed ine bugün gepleşimizde usta sağlığına yetkilendiren bir neçe halipalarımızdan bir de miras kalan Türkmen halk aydımlarının bir neçe acayip aydımları ustalıkla yerine getirdiniz. Nämesi de gepleşimizde geleniňiz üçin, gepleşimizde bir neçe aydımlar yerine getireniňiz üçin ilmidamasyn o däleminde üstünlük ardy edýär. Hemişe üstünlük hemraňyz bolsun, näme Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň üstünlikleri tamamlamaňyzy ardy edýär. Yeni bir ýola hoşun hepez sağ bolun. Ine arkada Ferdaly Bagtyar ýaşlary ýylynda biz ýaşlara şular ýaly giň sahnada, owdan sahnalarda öz okuyup başarnymyzy bir ýüze çykarma mümkinçilik döretip berýän medeniýetimiziň, sungatumyzyň hak howandary, gahrman arkadagy serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri mundan meýle hem rowaj alsyn. Saňa da ilmidama Muhammed sunuga dalamyna ulüsünlikler ardy edýär. Köp sag bolun. Mehriban illeşir. Edi tomoşaçylar gepleşigimizde ýanglanan bir näçe aýdymlar siziň göwüňizde yarandyr diýip umid edýär. Ene şonuň bilen kıssasat, şygyrawa adatly gepleşigimizden geçirip gutarýar. Ene şeýle ajaýyp pursatda biz ýaşlara şular ýaly sahnalarda çykyş etmäne we şular ýaly sahnalarda bir näçe ajaýyp aýdymlary tele ýaýlymlaryň üstünden size ýetirmäne, uly mümkinçilikler döredip berýän Gahryman arkadagly serdarymyzyň janlary sag başlary dik bolsun, elmidama işleri rowaj alsyn. Ýene bir ýola biz siziň her biriňizde asuda ýurdumyzda agzy birligi, awadançylygy, taşaklaryň bereketiniň artmagyny, bagtly pursatlaryň bolmagyny, öýleriňizde hemişe çağlaryň gülkülerini ýanglanyp durmagyny tüýsürümizden ardy edýär. Mehriban illeşir. Edi tomoşaçylar, ene şonuň bilen Türkmen Awa teleýlymynda siziň üçin taýarlanan kıssasat, şygyrawa adatly gepleşigimizden geçirip gutarýarys. Hoş sağ olun.